بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم takriban 88. kısmetinde karar tapduz. Bahsimiz Sulh-i Hudaybiye'nin bahsleri te Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakasta umre Mekke hareket eden ama Kureyşliler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a icaza-i vurud be Mekke bereniyor. Dün aytdyk, Muýsefitleri we bazy merdimleri ki sähel kellesi açylýardy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama gelmeklige ijaza berjekdiler, meýlan şoňa etdiler. Amma bir idde jawanlary Muýsefitleriň geplerini alman, takryban 70 nefer ýa 80 neferdiler. Bular Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň urdugasyna hemle etmeklik üçin gije tarafdan gelende. Amma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Muhammed ibn Muslime paýradarlara reis taýyn etdi. Muhammed ibn Muslime hili huşýarana Pygamberimizden we urdugadan difa etýärdi. Paýradarlaryň üstünde aýlanyp ýörýär, ýatmaýar, ýatara goýmaýar. Ana şu rakam halatda düşündi ki, bir idde leşger gelip otyr ýöriş etmek üçin. Muhammed ibn Muslime fawran bul paýradarlara izafa etdi, kemin goýup alyna 70 nefer ýa 80 neferi hemmesini keminde tutup aldy, distgir etdi. Hemmejigini. Destgir etdi, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýanyna getirdi. Jenaby Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bularyň hemmesini bagşyş etdi. Hemmejigini. Bagşyş etdi, hatda bulary azat etdi. Hiç zat diýmedi. Näme üçin? Resulullah aleyhissalatu vesselam merdime görkezjekdi ki, sulh üçin gelen, uruş üçin gelen ýok. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam öz niýetini merdime bildirmek üçin Bu 80 neferiň hemmejigini goýberdi, azat etdi. Bu merdim hemmesi Mekgä geldiler. Ana bu rakam halat ýaňky müşrikini Kureýşiň jawanlary tarapyndan boldy. Allah subhanahu we taala Kurany Kerimiň aýatynda aýtýar, Wa huwellezî keffe eýdiýehum ankum we eýdiýekum anhum bi batni Mekkete min ba'di an azfarakum aleýhim we kânallahu bima ta'melûne basîra. Allah subhanahu we taala aýtýar ki, Allah şu rakam zady ki sizleri olardan saklady, olary sizlerden saklady. Ýagny kytal bulara goýmady, uruş bulara goýmady. Derhal ki sizler olary ele getirensiňiz, öldürseňiz öldürip bilýärdiňiz, amma bazam Allah tebarek we teala olary takdyr etmepdi, goýberdiňiz. Allah her etgün işiňizi bilip dur, görüp dur diýip, Allah subhanahu we teala bul barada şo diýer. Anende Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ertesi Hazreti Osman radıyallahu teala anhuny betawry nümayende ähli Kureýşiň ýanyna iberýär. Çünki olardan her haçy geldi 3-4 nefer, amma iş bitmedi. Indi bu defa Pygamberimiz şahsan özi nümayende iberýär, ta ki Pygamberimiziň niýetini, iradesini müşrikini Kureýşe bildirer ýany. Hazreti Osman radıyallahu teala anhu intihap boldy. Bular sulh Hudaybiye mantykadan hareket etýär Mekge tarap. Mekge ýeter ýetmände Hazreti Osman radıyallahu teala anhunyň alyndan Aban ibn Said ibn As gelip Hazreti Osmany ta'wil alýar, istikbal etýär, pena berýär. Soň öz atynyň arkasyna mindirýär de Hazreti Osmany Mekge tarap alyp barýar. Hazreti Osman radıyallahu teala anhuga Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam düşündirente. Ki ey Osman, ýaňky merdemi Kureýşiň ýanyna barsaň mana şu gepleri aýt diýenti. Ýani şol gepi ki Budayla aýdypdy. Ýani niýeti uruşmak däl, niýeti umra etmek, fakat ana şul bulary düşündir. Ikilenjem bolsa, eger uruşjak diýse uruşmaklyga-da taýýar, munam aýt. Üçlenjisi, erkek musulman, aýal musulmanlar ki Mekgede galan gizlenip, imanyny gizläp ýör, olar bilen duş bar-da, nä rakam bolsam. Olara kamýaplyk aýandyda boljagyny başarat ber we olara taýyn et ki, imanyny gizläp ýörsün hälem, sabyr etsin. Allah tebarek we teala sabyrlylar bilen bile diýip, Hazreti Osmana şu gepleri düşündirdi. Hazreti Osman razyýallahu teala anhu ýaňky ähli Kureýşiň diýen mejlisine girip bardy. Bardy aýny şu gepleri ki Pygamberimiz taýynlanty bulara aýtdy. Kureýşliler soň aýtdy ki, onda bizler azrak bir fikir edeli diýdi. Bul barada bir meşwere edeli soň saňa bildireris. Amma eý Osman diýdi, sen tawaf etseň saňa ijaza diýdi, bar ediber. Ýaňky Käbäniň daşyndan aýlansa aýlanyber diýdiler. Hazret Osman aýtdy, Biduni Resulullah bir gadam hem aýlanmaýyn diýdi, maňa sazawar däl diýdi. Pygamber Hudaý gelip aýlansa aýlanan, bolmasa däl diýip, Hazret Osman razyýallahu taala bulaň mejlisinden çykdylar. Ana şo boldy ki, Hazreti Osman razyýallahu taala anhuny bular alyp galdylar. Takryban köp uzyn gün boldy, bir günde, iki günde, bir hepde däl, hyly gün uzyn bolup gitdi. Bular alyp galypdy, bahatyr ki Kureýşiler meşwere etseler ki saýlap ki näme eder şul Muhammede. Ana şul barada buny alyp galypdylar, uzyn bolup gitdi galmaklygy. Soň diýer, Besde Mekgede şaýy boldy ki Hazret Osmany şehit etdi bular diýip, Mekgeden tapyldy owala-ha. Soň diýer Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gulagyna ýetdi awazy şehit şahadat Hazret Osman. Muny gulagyna ýeten soň Pygamberimiz aleýhissalam fawran ashaby ki on 400 ýa on 500 şu ýerde bat hemmesini ýygnady bir daragtyň aşagyna. Ol daragta şejeretur rezwan at goýuldy. Bir daragtyň aşagyna Hazreti Omar aýtdy ki tamamy ashaby kygar diýdi. Hazret Omar gygyrdylar, merdim jemlenişip geldi. Pygamberimiz aleyhisselam saýada oturdy. Hazret Omar razyýallahu taala anhu pygamberimiziň mübarek ellerini tutdy tutuşady ýadamaz ýaly aşagyndan. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bolsa merdimden dubara beýat aldy. Dubara beýat bir rakam aýtdy ki o merdim, meniň bilen sizler ta ahyrin katry gana çil barmyň ýa ýokmy? Eger bar bolsaňyz beýatyňyzy getiriň diýip, Pygamberimiz el tutup durdy. Ashaby ki, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam üçin janyny kurban etjek, baryp ellerini goýup gaýda otylar, goýup gaýda otylar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ana şol bulardan beýat aldy. Takryban Hazreti Ma'kal ibn Ýesar diýer, şol şejereti rezwanyň daragtynyň şahasyny Pygamberimiziň üstüne tutup durdy ta ki saýa bolar ýanak. Ýani şu andaza nyşanan dakyk aýtýarlar. Soň diýer şolaryň içinden fakat bir nefer munafyk banamy Jedd ibn Kaýs. Jedd ibn Kaýs aýtdy, Men beýat etmeýin diýdi. Men elim näçe eliňe bereýin. Derhal ki Osman şehit bolan bolsa, ondan soň bular bileň üstümize gelip durjak bolar, bizler muhasara bolsak, muny etmeýin diýip bir birek nefer ana şolaryň içinden beýat etmedi, munafykdy, başga hemmesi beýat etdiler. Pygamberimiz aleyhisselam bulardan beýat aldy. Allah Teala näme diýýär Kuranda? Lekad radiyallahu anil mu'minine iz yubayi'uneke tahta şejere. Allah Teala diýýär ki musulmanlardan Allah razy boldy diýýär. Çünki pygamber razy boldy. Daragtyň aşagynda. Fa'alima ma fi kulubihim fa'anzala sakinete aleyhim we asabahum fathan qariba. Allah Teala diýýär bularyň ýüreklerine men diýýär sukunet berdim, aramyş berdim. Ýürekleri bikarar ýüreklerine itminanlyk taşladym we aýanda-da kamýaplygam sizleriňki diýip Allah Teala şöý diýýär. Soň Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam beste ashabyndan ki muny aldy me leşger görüp otyrdy müşrikini Kureýşiň. Gördi war hata boldular. Fawran nefer iberdi Kureýşileriň ýanyna. Soň diýýär, Moýsefitler habar tapdy ki, Muhammet, sallallahu aleýhi we sellem, ashabyndan beýat alypdyr Mekgä hamle etmek üçin. Eger bular şul joşda gelseler Mekgäni tar-u-mar ederler. Soň bäzi moýsefitler aýtdy, illeti nämekä, Muhammet bir rakam tijän diýseler, aýtdy ki, olaryň gulaklaryna Osman şehit boldy diýip barypdyr diýdiler. Ana şo boldy ki, moýsefitlere, fawran aýtdyk, Osmany goýberiňizler. Gitsin diýdi. Ana soň Hazret Osman razyýallahu taala anhuny goýberip goýberdiler. Hazret Osman diýer, ýaňky düýesine münüp bardylar pygamberimiziň ýanyna. Olar şu şehit boldy diýip otyrdy. Soň hatda şol beýatda-da Hazret pygamberimiz aýtdy ki, öz elini şo tutup durdy, aşagynda Hazret Omar tutup Pygamberimiz bu elini aldy-da, mana bulam Osmanyň eli diýdi. Osman, Eger zynda bolsady, ta ahyry katra gançy meň meň yzymda bolardy diýdi. Lihaza onuňam beýaty diýip şeýdip gaýybana Pygamberimiz Hazret Osman tarapdan beýat hem eden öz elini eline goýandy. Ana soň diýr, Osman diýr uzakdan göründi gelip otyr. Ashab paýradarlar çabalaşyp bardylar aýtdy ki Osman gelip otyr. Pygamberimiz aleýhissalam gördi ki wakyýan Hazret Osman ekeni, şehit bolanlygy bir şaýat ekeni. Ýalan ekeni. Lihaza ashab hyly hoş boldular. Ana şo boldy ki Kureýşiler korkdular. War hata boldular. Her bir şerde haýyr bar diýerler. Ana şo lihazdan Hazreti Suhaýl ibn Amr öple kafirdi, musulman däldi. Suhaýl ibn Amry Kureýşiler intihap etdi çünki hatypdy. Beter gep ökdeti bol. Suhaýl ibn Amry intihap etdi ýanyna kança nefer berdi. Bar diýdi Muhammet bilen sulh et diýdi. Sulh et. Tamam maddeý sulha muňa ýazyp berdiler. Tört maddady Pygamberimiziň ýanyna bardylar. Resulullah aleýhissalatu wessalam uzakdan gördi ki, Suhaýl gelip otyr. Ýanynda kança nefer bar. Pygamberimiz aleýhissalam ashabyna aýtdy ki, indi işiňiz aňsat boldy diýdi. Işiňiz indi aňsat boldy. Pygamberimiz bilýärdi ki, Suhaýl gepe düşünýär. Onýan ahmak däl. Suhaýl sulha tarap meýlany bar. Soň diýer, Suhaýl geldi, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanynda oturdy. Aýtdy ki, Eý Muhammet, men sulh etmek üçin geldim. Amma maddeý sulh bizler tarapdan bitilen diýdi, sen tarapdan däl. Maddeý sulh hem özi ýazyp gelendi. Darhal ki, sulh boljak bolsa iki janyba ýazmaly bolýar. Amma bular öz tarapyndan ýazyp gelen sulham maddasyny. Hop Pygamberimiz aýtdy ki, näme madda bar sulhda? Tört madda diýdi. Iň owalkysy derhal ki eger bul zahyran garasaň musulmanlaryň ýeňse saçy galýar mundan. Ýeňse saçyny tutan ýaly bolýar. Lekin der hakykatda musulmanlaryň faýdasyna bul Pygamberimiz aleýhissalam muny bilendiler. Şu lihazdan kabul etdiler. Madda-i sulh owalkysy şul ki, sen bu ýyl haj edibilmeýärsiň, bigam bol. Bu ýyl Mekgä barmaly däl, bu ýyl pes yzyňa Medinä git, gelýän ýylda bolsa ýanyňa bir şemşir al, gelersiň, haj edersiň, lekin üç gün durarsyň. Şu üç günüň içinde hajyňy bitirersiň-de dubara gidersiň, bul bir madda. Kabulyň barmy diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, kabulym bar diýdi. Ashab bolsa jany çykjak bolýardy. Soň ikilenjisi, bular aýtdy ki, Her kim azat, her kim bile hem-peýman bolsa diýdi. Mysalan, bizler diýdi, Medinäniň içinde Haýbaryň ýahutlary bilenem eger hem-peýman bolsak, edibileris we senem gelip Mekgeden kaýsy bir kabyla hem-peýman bolsaň bolup bilersiň diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Kabulym bar diýdi. Gerçi bäzi ashaplar öz içinde aýdyşdy ki, bu närakam bolar diýdi. Bizler Haýbara niýet edip ýörüs almak üçin kalalaryny. Lihaza bular eger Haýbar bilen ittifak gurasa bile nätjek alal kalany diýip warhata boldular. Lekin Jenaby Resulullah bilýärdi. Allah Teala bildirenti. Pygamberimiz munam kabul etdi. Saý diýdiler. Her kim hem peýman kim bile boljak diýdi bolubilýär. Bul iki boldy. Üçlenjisi, bular aýtdy ki, on ýyla çili ortamyzda uruş bolmasyn diýdi, on ýyl. Ana şul ähtnama on ýyla çili dowam eder, on ýyldan soň halas bolýar diýdi. On ýyla çili biri-bire sökmelem-dä, uruşmalam däl. Walaw ki sizler Mekgä geliň, bizler Medinä baraly, fark etmeýär diýip bö diýdiler. Bul hem musulmanlaryň faýdasyna te. Da'watu tabligiň ýoly bul. Pygamberimiz munam kabul etdi. Saý diýdi. Amma törtlenjisi gynrakdy. Törtlenji äht madda şul ki, aýtdy ki, eger bizlerden diýdi, Suhaýl aýtdy, Kureýşilerden bir nefer diýdi, bir jowan ýa biri biakyl bolyp diýdi, Medinä gaçyp barsa musulman boldum diýip, onda pes dubara el-aýagyny daňyp bizlere berersiňiz diýdi. Ýok, eger Medineden ashabyňdan kaýsy biri murtat bolup Mekgä gelse, onda bizler bermeýäris diýdi, kabulyňyz barmy diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, kabulym bar diýdi. Ana ashab pereýşan boldy. Ashab aýtdy ki, bu närakam gepinde? Bulardan musulman bolup barsa bizler el-aýagyny daňyp bermeli. Biz bizlerden eger murtat bolup gelse bular bermeli däl. Bu närakam gep? Pygamberimiz aýtdy, sabyr ediňizler. Ana soň şul tört däne maddany olar ýazyp gelenti Pygamberimiz kabul etdiler. Çünki olar bahanataraşlyk etýärdiler. Ana şul bahanasy gelmesin diýip Pygamberimiz bu zatlary kabul etdi. Derhal käri yzynda näme gep bar, ony Allah bilýär-de. Ana indi bolsa Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazret Aliýe gygardylar. Aliýe aýtdylar ki sen ahdnamany ýaz diýdi. Hazret Ali razyýallahu taala anhu ibtidada Bismillahirrahmanirrahim diýip ýazdy. Garaň, ýene bahanataraşlyk etýär bular. Bismillany ýazdylar. Suhaýl garap durdy-da, Sen diýdi, näme üçin Rahman ýazýarsyň diýdi, bizler Rahmany tanymyz ýok diýdi. O Kurandam gelýär-ä, Rahman kim, Rahman bizler tanymyz ýok diýýär. Ana indi bolsa, aýtdy ki, Rahmany öçüriň diýdi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazret Aliýe aýtdy ki, ony öçür-de, Bi ismike Allahumma ýaz diýdi. Bul rywaçdy Mekge merdiň ortasynda. Bi ismike Allahumma, Eý Perwerdigara seň adyň bilen şurup etgin, olam şo mana berýär. Hazret Ali diýer, Bismillahirrahmanirrahim öçürdi-de, Bi ismik Allahumma ýazdy. Soň yzyndan ýazdy, Şul ähtnama Muhammed Resulullah bilen Suhaýl ibn Amryň ortasynda diýdiler. Muhammed Resulullah diýdiler-de, Hazreti Ýaňky Suhaýl aýtdylar, öpler kafirdi, amma soň musulman boldy, behterin sahaba boldy. Suhaýl aýtdy ki, Bul Muhammet Resulullany öçür diýdi. Muhammet Resulullalygyny bizler yşansakdyk, näme üçin sizler gaýtaral Mekgede? Näme üçin ortamyzda uruş bolsun? Näme üçin hazarha jowanymyz ortada ölsün diýdi. Bizler Muhammediň Resullygyna yşanamyz ýok diýdi. Resulullasyny öçür diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam Alyýa aýtdy ki, Resulullany öçür-de, Muhammet bin Abdulla ýaz diýdi. Hezret Aly aýtdy, Men bagşyş dilýän ýa Resulullah, amma öçürmeýän diýdi. Men Resulullany näme üçin öçüreýin diýdi. Men öçürjek däl diýip Hezret Aly öçürmediler. Pygamberimiz aleýhissalam diýdi, şahsan ýaňky Muhammediň Resulullasyny öçürdiler-de, ýazyndy diýdi, Ab bin Abdullah diýip diýdi. Ana Muhammed bin Abdullah ýazyldy. Kança bir bahana etýärler. Ana şödüp bolsa, bular ähtnamany bitirdiler. Iň ahyrda aýtdy ki, kim indi Muhammet bile bile boljak diýse, Huzaa awaldan Haşimiler bile bile bolýardy. Awal zamanlarda-da Abdulmuttalibiň yzynda durýardy Huzaa, Beni Huzaa diýen kabile. Ana ol Beni Huzaa bolsa geldi derhal kafir olar. Geldi-de Pygamberimiz aleýhissalam bilen hem peýman boldy, bul ýazyldy. Soň diýip Beni Bekr Kureýşiler bilen hem peýman boldy, bulam ýazyldy. Ana şödüp bolsa sulhnamanyň waragy haty ýazylyp boldy-da tapba edilen ýokdy, häli şahs basylan ýokdy ki, Hazreti Suheýliň mana şul Moýsefidiki Kureýşi tarapdan gelen şunuň bir ogly Abdulla ibni Suheýla Bedr urşunda gaçyp gelip Pygamberimize goşulandy Abdulla ibni Suheýl. Soň ýene bir ogly bolsa gaçyp gelibilmäpdi banamy Abu Jendel ýa Abu Jündel. Ana ol Abu Jündel bolsa Mekgede daňyp goýandylar ýyllarça aýagyny ellerini zynjyrlap. Täleýine bolsa sulhnama ýazylandan soň ýaňky Abu Jündel diýe aýagynda zynjyr, elinde zynjyr, şark-şarklap Mekgeden dilleri sallankydan suwsap ana şödüp musulmanlaryň içine gaçyp geldiler. Suheýl gördi ki, ogly gaçyp gelipdir, öz ogludy çünki. Pygamberimiz aleýhissalama garap aýtdy, Eý, Muhammet diýdi. Eger ähtnamany düwmejek bolsaň, awwelin keseki ýaňky maddaň içinde bar ki, bizlerden eger biri saňa gelse bermeliň, meň oglum geldi, awwelin kes şul bolsun, şuny maňa ber diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Suheýle aýtdy ki, Abu Jündeliň halatyny gördi pygamberimiz. Ýaňky Suheýl aýtdy ki, Häli ähtnama şahs basylan ýok diýdi. Şahs basylan ýok, kabyly kabul dabl diýen bilen Suheýl aýtdy ki, onda men-ä gitjek diýdi. Ähtnama ýok ortamyzda, turuň diýip ýaňky ýanynda gelenlerem turzuberdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Saý diýdi onda. Amma şul ogluňy maňa bagşyş et diýdi. Ýaňky Abu Jündele, Maňa ber diýdi, maňa bagşyş et, meň ýanymda bolsun. Suheýl onam kabul etmedi. Bolmyr diýdi. Çünki Ähtnamada ýazylan. Ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna Abu Jendel geldi zynjyry bilen. Aýtdy, Ýa Resulallah diýdi, men Alla we Resula iman getirenim köp wagt bolup gitdi. Indi men sizleň ýanyňyza ölüp ýetende geldim, meni teslim etmäň bulara diýdi. Meniň imanymy bular dubara alarlar diýip öz ýempilän atasy diýe ýaňky Abu Jendele şapbat bilen sozup aldy çekgesini ýani köp gaty urdular Abu Jendel ýykyldy jaýyna diýer. Ana şo boldy ki Suheýl diýe oglunyň zynjyryndan tutup tartykyda otyr tartyp süýräkide otyr Abu Jendel diýe musulmanlara kygyrdy. O musulmanlar beni alkyda otyr gözüňiziň alynda meniň imanymy bular sag goýmaz meni alyň bulaň elinden diýip kygyrýa olam bu Allanyň imtihanyty ýani gaty imtihanty bul Ashaby kiram her birekler dişini gysýa şemşirini çykarýa amma çäre ýok. Pygamberimiz aleýhissalam Hazret Omar gorjansa Omar otur diýdiler. Ali gorjansa otur diýdiler. Dogany Abdulla gorjansa otur diýdiler. Hulasa ijaza ýok hiç kime. Ana şödük bilen gözüniň alynda Abu Jendel diýor, ýaňky atasy tartyp gitdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Jendeliň ýanyna baryp sabyr talkyn etdi. Aýtdy ki, eý Abu Jendel diýdi. Şyçaka sabyr edipsiň ýene azrak sabyr et. Allah saňa sabyr bersin, howsala bersin diýdi. Bir güni bolar ki sen Medinä mundan görä aýynja bolup gelersiň diýdiler. Lihaza fakat sabyr et Allah sabyrlar bilen bile diýip oňa sabyr talkyn etdiler. Ashaby kiram ana bu ýerde gaty pareşan boldy. Hili pareşan Abu Jendel diýe ýaňky Suheýl alky etdi bulaň gözüniň alnyndan ashab mükemmel ýüregi böre geldi hulasa. Ketde-ketde sahabalar durubilmediler. Omar durubilmedi, ondan başgalar durubilmediler. Her birekleri gaharyna näme diýeni bilmän galdylar. Enşalla erte ol bäs bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.